Taala. Güzeşte zamanlarda her wagtda her zamanda şu zamanda-da bar. Adamlar bolupdyr kyýamaty we gabyry we ölenden soňra direlmekligi musulman dogan ynsanlar sap-sada pygamberleň öňünde gelip inkar edipdirler. Heýhate heýhate lima tuadun. Bu biziň at wede bir jennet bar, jehennem bar, gabra girseň zindigi bar. Heýhate bu bu boljak zat däl. Ulakan ýalan, ulakan ýalan aklady adyna. Pygamberleň aýdyp, ben pygamber diýip, muňa aýdyp beren kemiň bolýarmy? Ölmeli, ýamaşadan direlmeli. In hiýe illa haýatuna dunýa. Aýtdylar diýe sap sada, zendegi, zendegiýe dünýä. We ma nahnu bimebusin. Biz öwrüläp direlmeýäs diýdi diýe. Inkar eden adamlar şu zamanda-da bar. Türkmeniň içinde samsyklap beren bara görseň. O dünýä gidip gelen bamy? O dünýä görüp gelen bamy diýip inkar edip ýa musulman doganym. We ýekulune meta hadal wa'du in kuntum sadikin. Pygamberler onda, "Eý şu kyýamat diýdiň haçan geljek diýip aýdarlarmyşdy. We ýekulune meta hadal feth in kuntum sadikin. Aýtýanyňyz dogry bolsa, hiç kyýamat geljek, kyýamat geljek, haçan geljek, haçan geljek diýip aýdarlarmyşdylar. Sap sada inkar ederlermişdik. Pygamberimiz şuny aýdypdyr, Kullu ibn Adam ýeble. Adamzadyň wujudy, oglanyň wujudy, kullu wujudy çüýrüjek diýipdir. We ýe'kuluhu turab, gum şuny iýjek ýamaşadan gum boljak illa, meger bir süňk bar diýipdir Pygamberimiz, şol çüýrüjekkä diýipdiýä. O näme? Ajbuz zeneb, guryň süňki diýipdiýä. Tagryban bil oňurgaň soňky süňki bolýa. Şol hiç wagtda çüýrümeýär diýipdiýä Pygamberimiz. Minha hulik we fihi yurakkab, şondan ýamaşadan adamzat bejeriljek diýipdiýä Pygamberimiz. Awal Allah Tagala bizi bir damja suwdan ýaratdyr. O ýamaşjadan biziň şo süňkümiz ýerde ýatjak, ýatjak, jäbe syýahy ynsan be zebany emruzi, ony arap danyşmentler, musulmanlar, imanlar ba, imanyň üstüne-de pygambaryň aýdanyny tahkyk edip, o zaman filmerdar edipdirler, barýarlar gabyrlar gazýarlar, gadym-gadym gabyrlar gazýarlar. Açýarlar gabry, hiç zat ýok. Adam külen süňk hiç zat ýok. Oňam elek bar. Ýaňky gumuny elege guýýarlar, eleýärler kenarrakda. Zat tapylanak. Guýýarlar, ýene eleýärler. Guýýarlar, ýene eleýärler. Bir däne süňk çaga çykýar. Şuny ýaljak, adam badam hoz ýalak bir gap-gara zat. Allah meni, seni ýamaşlardan şondan direltjek musulman dogan. Emma şuny her wagt inkar etýän adamlar bolupdyr. We Allah Tagalanyň özi göze görünmeýär. Göze görünmeýän Allah özüne ynandyrmadan çyn ýaradypdyr. Kök edipdir, gudratyny aýdypdyr, özüni märefi edipdir. Allahullazi, Allah şol zat diýipdir. Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär. Fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýar. Şoňa Allah diýerler. Feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, Bultlar asmanda porum-porum şekil berýäne Allah diýerler. We ýej'aluhu kisefa, bultlar üstüsine goýýar. Üstüsine tym-dykyl etýär. Uçýan bilen uçup barýarkaň ýaňy Pakistandan gelýärkäk, o depede başga bir älem bar, ulukan-ulukan dag bar, bultdan dag bar. Allah üstüsine, üstüsine goýupdyr. Fetaral wadka ýahruju min hilali, sen görýärsiň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýana Allah diýerler. Eferaýtumul ma'allezî teşrebûn, Allah siz şu içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. A antum anzaltumuhu minel muzn? Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun? Allah biz inderýäsmi diýýär. Allahullazi, Allah ol zat ki, jaala lekumul leýl, şu gijäni getirene Allah diýerler. Liteskunu fihi. Ta siz şunda aramyş hasyl eder ýalak. Gijäň ukusy eger fowt bolsa, gündiz sen 1001 uklaga sen hiç wagtda gijäň ýerini tutanak musulman dogan. Wan-nahara mubsira, gündizi hem ýagty eden musulman doganym şol Allah. Allah älem-jahanda gudratyny kök edip dur. Indi görünmeýän Allaha iman getiripdiris elhamdülillah. Şon hemme zadymyz şoň elinde, külli wujudymyz şoň elinde, külli nizam hepsi şol Zaty Mukaddesyň elinde. Indi şol görünmeýän kyýamata-da Allah iman getirmeli diýýär. Kuranyň başynyň özi-de Alif lam mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin Şu bir kitaby diýipdir Allah Kurana la raybe fih küçükdiden şek ýok şunda huden lil muttakin Kuran Allahdan gorkýanlara hidaýetnamasy Allahdan gorkýanlar kim? Awwalkysy Ellezine yu'minune bil gaýb Ol adamlar ki görünmän ýatan zatlara ynanýarlar. Görünmän ýatan zat bar, gürrüň şoň üstünde. Älem-jahany şu görünmän duran Allah aýlap dur. Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize Allah salýar. We ýulijun nehare fil-leýl, gündizde gijä Allah salýar. Ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan däneden, ölüp ýatan ýumurtgadan we ölüp ýatan nutfeden Allah dirini men çykarýan diýipdir. We muhrijul meýýiti minel haý, ölüni Allah diriden men çykarýan, ýumurtga öli, tawuk diri, ynsan diri, nutfasy öli, gawun-garpyz bazarda, O tag atyp barýar hakyň başynda, ýeriň başynda diri, içindäki däneler öli, şol Alla Falikul isbah daň atyrýana Allah diýerde diýýär. We ja'alel leýle sekena weş-şemse wel-kamara husbana Aý güni belli bir nizam bilen aýlap durana Allah diýerler. Şol Allah musulman dogan, şol görünmeýän kyýamata imana çagyrýar. Näpar imana çagyrýar? Allah aklyňy işlet diýýär. Kyýamaty fakat bir adam gidip görüp gelipdir. Jennet, jähennemi biziň pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gidipdir, görüpdir, gelipdir, Allah tarapdan kitap getiripdir. O Allah tarapdan pygamber bolup bize aça-aça şu gürrüňi aýdypdyr. Şol görünmeýän kyýamata Allah ynandyrýar Kuranda.